Hormatly jemaatly muslimin, Hajyl Mesakin, Sayyidal Eýýam bolan juma gününde boýnumyza parz bolan juma namazyny uly jemaat bilen okaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir atan ädimimize uly-uly sogaplary berip, beýleki ädimlerimiz bilen Allah günahlarymyzy bagyşlasyn. Hop. Geçen saparky aýdan wagzymyzy dogamy inşallah Huda buýursa. Hawa. Bakara suresinde aýaty okadyk, şoň yzyny aýdyp otyrdyk. Ha, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys. Haýsy bir adam sadaka berse, ol sadaka onuň elinden çykyş badyna 5 saat aýdar diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hä? Öňem aýtdym, sadaka diýen bu molla berilmeli zat diýip düşünmeli däl, hä? Mätäje, mätäje bir zerur adama. Diňe sadakany aýdyp dur, özüni reklama et diýmeli däl-de, hä? Ha, sadaka, sadaka bir mätäje berilýän zat. Sadaka haýsy, ana hak söz. Haýsy bir adamyň elinden sadaka çyksa, onuň elinden çykyş badyna 5 zat aýdar diýýär. Men kiçidim, meni ulaltdyň, Sen hemişe maňa goragdyň, indi mundan beýle men seni goraryn. Men saňa duşmandym, sen meni özüňe dost etdiň, men panydym, geçijidim, hä? Sen meni baky etdiň, hemişelik etdiň. Sogabyň azdy, köpeltdiň diýen eken. Hawa, men kiçidim, meni ulaltdyň. Hudaý üçin näme berilse, ony möçberine, mukdaryna seredilmeýär. Allah üçin, halys Hudaý üçin berildimi, şoň özi uly zat. Geçen sapar aýtdyk. Az beren janyndan, köp beren malyndan berer diýip, hä? Az ber, köp ber, halys Hudaý üçin berdiňmi, özi ulaldy şu zat. Şu zadyň özi ulaldy. Sen hemişe maňa goragdyň, indi men mundan beýle seni goraryn. Ana, hak söz. Hemişe sen maňa goragdyr. Kimiň puly bolsa puluny goraýar dämi ahyr? Hä? Puly bolsa puluny dollar düşüp barýar, çykyp barýar. Nirde goýsamka, nirde goýsam näme bolmaýar, aňyry bäri hemişe goramaly-da ony. Gorak gezmeli-de. Sen meni hemişe gorardyň, mundan beýle indi men seni goraryn. Hä? Kiçijik gysgaça Bahaweddin pirimiziň hem şägirti, hem giýewi, giýew bolmasyndan öň, hä? Alawuddin diýen giýew bolan, hä? Hä? Giýew bolmasyndan öň, äl sopy bolmasyndan öň indi okap başlan wagtlaryny hemme ýerini aýdyp oturmaýyn, bilýäňiz, gerek ýerini aýtjak bolýan. Gerek ýerini aýtjak bolýan. Bir güni Täze-de bu sorag beripdir Bahaweddin pirimize. Pirim diýipdir, siziň oba bilen biziň obaň arasynda birje ýap bar diýipdir. Birje ýap. Näme bela gelse biziň oba gelýär, sizi oba degenok. Ho. Bir näme suw basyp gitsem biz oba gelmeli. Ho. Bir nämemi düweleý zat gelsem biz oba gelmeli. Bir çekçekmi, çigirtkemi gelse olam biz oba gelmeli. Siz oba gelmeýär bu zatlar. Sebebi näme? Siz bärde oturanyňyzdanmy? diýipdir. Ýa estagfurullah diýipdir. Men muňa nemem ýok. Bolmasa näme üçin ka diýipdir. Hawa. E bilmen as-sadakatu taruddul bela diýip bir zada bar şu ýadyma düşene şo diýipdir. Biziň halk, biziň oba tiztiz ýygnalyşyp bir sadaka çykaryp durýarlar. Hawa, oňa muňa paýlap durýarlar, ony muny çakyryp durýarlar. Belkim şo bolaýmasa diýipdir. Onsoň, Eý, şu zat-a bizde ýok dogrudanam diýipdir. Şony bize bir öwretip bolmazmyka diýipdir. Alawuddiniň indi Alawuddin diýiberseňem geleşmez, özi soňluk bilen pir bolan adam. Alawuddin Attar weli diýip, hä? Şu Alawuddin Attar weliň iki agasy bolan. O döwürle Hudaýy tanamaýan adamlar, o döwürle. Hawa. Şo diýipdir, bize bir öwretip bolmasmyka diýipdir. Eý, bolýa diýipdir, kime öwredeýin diýipdir, ahyr. Kän tanyşym ýok seň obaňda diýipdir. Agam ýanyna baraýyn diýipdir. Agasam uly dükançy, magazinçi, uly dükançy. Derrew boldy diýipdir-de, bir elimden gelenini edeýin diýip, şo öý geýimi bilen çykyp giden öýünden, şu öý geýimi, öýünde oturan geýimi bilen, o ýatak topby kellesinde öý geýimi çykyp gidip, salgysyny alandan soň nemesine barypdyr. Agasynyňkyna barypdyr. Dükany indi açan eken. Içinde oturan. O, Essalamu aleýkum diýipdir. Wa aleýkum assalam. Olam tanamaýar muny. Wa aleýkum assalam. Şeý'ün lillah diýipdir. Hudaý üçin bir zat berjek dämi diýipdir. Sadaka sorap geldim diýeni-de. O. Häli söwda etmedim diýipdir. Häli söwda etmedim, saňa berer ýaly zat ýok diýipdir. Eş, öňküden bolsaňam berseňiz bolar diýipdir. Nätdiň-eý sen, men seni tanamok diýipdir. Şerigatdanam özüňi diwanaňa bermeli diýip aýdylan ýeri bar diýipdir. Sen biziň oban diwanasyna meňzeňok diýipdir. Eý, şundan bir açyk beräýiň diýipdir. Waý-wo, dym ýüzi gaty ekense, aýtdym-a, söwda etmedim-a, eý, iýip oturanyňyzdan diýipdir, bir çaý içip oturan eken. Eý, öňündäki çörekden bir azjyk, o azjyk bölüp alypdyr-da, şu zyňk goýberipdir. Nemeň öňüne zyňan ýaly. Wah-eý, tanamaýar ahyr, tanasa etmezdi. Tanamaýar ahyr, zyňk goýberipdir. Bahaweddin pirimizem pir adam-da ýere düşürmejek bolup, ylgap alypdyr. Zordan sadakaň kabul bolsun diýipdir. Çykan köçä olam ýyk galyberipdir. Bir mahal bir ses geldi diýe hemişeki ses, tüweleýiň sesi. Daşara çykyp, daşarda asyp goýan materiallary içeri girizeýin diýip, daşary çyksa, haýran galar ýaly bir zat. Tüweleý hiç kim görmedik beýlelikine aýlananyny. Tüweleý ahy ýere garap aýlanýar dämi? Asmanda beýlelikine aýlanyp dur. Ortasynda ýaňkyny zyňk goýberen çöreki ortasynda şoň töwereginde aýlanyp dur diýe. Ýapireý. Bulam çykdy. Bahaweddin pirimiz ýaňa garap, Alawuddin Attarweliň agasyna seredip, Eý, naýynsap diýipdir. Säl köpräk berende bolarmydy ahyr diýipdir. Güýji ýetenok diýipdir. Yhlassyz bolsam berdi, he? Güýji ýetenok diýipdir, şu nemeni ýeňmäne güýji ýetenok diýipdir. Ana, bu şapbat ýaly çörek bölseň, yhlas bilen berseň togtatjak eken-de şony. Ha? Sen hemişe meni gorardyň, indi mundan beýle men seni goraryn diýip aýdýar diýemi? Ha? O. As-sadakat taruddul bela. Men saňa duşmandym, sen meni özüňe dost etdiň. Ha? Men saňa duşmandym. Puluň köp bolsa, Düşünikli ahyr, hä? Onam hiç kim bilen paýlaşmasaň, hiç kime hiç zat bermeseň, hä? Ýüzüňe ýylgaranlar köp bolar, ýöne Men panydym, sen meni baky etdiň. Ha? Ibrahim aleyhisselam nan Hudaý Taala bir günü Eý, dostum Halyl, Ibrahim Halil ahyr, hä? Hany diýipdir, men saňa bir birazjyk döwlet berjek diýipdir. Hany ýaşlygyňda bereýinmi, garranyňdan soň bereýinmi diýipdir. Ibrahim Halylam aýtdyr, e diýipdir, birden iki güýçliräk diýipdir, keýwanadan sorasam bolarmyka diýipdir. Bir keýwana bilen maslahatlaşsam diýipdir. E maslahatlaşaý. Baryp Bibisara enemizden sorapdyr, Hudaýtagala sorapdy, döwlet berjek bolýa, häzi bersinmi ýa garrandan soňmy diýipdir. E, garry adama kän döwletiň geregem ýok diýipdir. Häzi alaly döwleti diýipdir. Ýaşlykda bolsun bizde döwlet, garrandan soň bir emellep oňşarys diýipdir. Häzi soraý diýipdir. Bolýa gelip, eý beýik Biribar, şöyle-şöyle, häzir beriber, keýwana bilen maslahatlaşdyk diýse, boldy ana, berelim diýip, döwlet berdi, wagt geçdi, biraz wagt geçdi. Döwlet köpelse köpelýär, kemelmeýär. Bir güni pygamber-de o. Başga adam bolsa soramazdy o. Eý Huda, sen aýdypdyň, döwlet aljak diýip, indi başga biriniň hakyny iýip oturmaýyn, başga birine berjek bolsaň, bu pygamber eken diýip, mende galyp gitmesin, alyp başga birine beräý diýse, hawa diýipdir. Men senden bir eýýäm aldym ony diýipdir. Döwleti bir aýam senden aldym ony diýipdir. Häzirki seniň eliňdäki bar döwletiň şu öňki döwletiň bereketidir bu diýipdir. Manyya düşündikmi? Nätip munda galyp gitdi bereket? Başga birine berip köpelden eken. Başga birine berip köpeltdi. Ha, berekella, ana, aborot etdi diýýär. Başga birine berip köpeltdi. Ana aýatda, aýatda aýtdy Hudaý Taala. Öňki sapar okan aýatymyzda. Birine ber, sen gysynmarsyň diýe, yzyna gaýtdymy, gaýtmady, indi haçan gaýtarka diýip gysynmarsyň diýe. Aýat kerimde aýtdy. Berip duranyň üçin, berip duranyň üçin sen gysynmarsyň diýip. Hä? Hop. Men panydym, baky etdiň sen meni. Hop. Ana hak söz. Sogabym azdy, köpeltdim. Bibi Rabiýa, Rabiýatul Adawiýa. Rabiýatul Adawiýa hemmemizem tanyýas. Bir güni Bir iki sany derwiş, başga bir tanajak hiç kim ýok. Derwişleri hemmeňiz bilýäňiz, ýurtma ýurt gezýär derwişler, ha? Derwiş sadakasy hem berlen sebeplerinden biri şol, ha? Iki sany derwiş hiç kimi tanamandan soň şu Rabiýaňkyna baraly diýipdirler. Bir garnymyz şoňkynda doýraly, doýmasam arassasyndan iýeris diýip barypdyr. Eşik kakyp girenler öýüne rugsat beripdir, giripdirler. O ikisem daýawrak eken. Bibi Rabiýadanam bulary doýurar ýaly zat ýok. Hawa. Bir possukmam, kiçiräk bir zagaramam, iki danasy bar eken. Kiçiräk olam. O birinden ýuka bolmajak. Daýawrak gelen adamlar Myhmanly alyberiň diýip öňüne goýupdyr. Eý Huda diýip goýuş batyna gapy kakylan. Gapy kakylypdyr, goýuş batyna gapy kakylypdyr. Eý Huda ýenem birini iberdiň-ow diýip gapyny açypdyr. Hawa. Bir gyrnak gelip dur. Eýem size berk goýberdi şony diýip. Hawa. Han diýip elini alsa, agzyny açsa, 18 sany zagara diýe. 18 sany. Oturyp ýaltanman sanapdy. 1, 2, 3, 4, 5. 18 sany eken. Balkyt diýipdir, muny ýalňyş ýere getirdiň diýipdir. Bibi Rabiýa, muny ýalňyş ýere getirdiň diýipdir, alyp gitmän diýipdir. Ýo, ýalňyş däl diýipdir, şö, şöre aýt goý, şöre elt diýdi. Ýo, ýalňyş ýere eltdiň, bu azrak eken diýipdir. Ýa tygşytlanypdyr diýipdir. Ýa ýatdan çykan diýipdir. Tygşytlanan, ha? Ekonom etipdirler bir açyk, ha? Ýa ýatdan çykypdyr. Ýa ýolda galyp gitdim bir ýerlerde, şoň üçin diýipdir, bagyşla diýipdir, bize neme däl bu diýipdir. Yzyny alyp gitipdir. Baryp eýesine şeý şeý diýse, Hä, wah-eý diýip, ýene iki sanysyny goşupdyr, bärde galyp gitipdir diýip. Getirip täzelden beripdi 20 sanysyny. Hawa. Gelip, ha, bolýa indi boldy diýip alyp galypdyr. Osu ýa getirenim haýran. Näme üçin ýaňy alyp galdyňyz, indi alyp galdyňyz, ýa ikisini nirden bildiňiz diýse, En'am suresinden 160-njy aýatyny okapdyr. Öýde bary-ýogy iki sany possuk bardy. Iki sany bary-ýogy. Şonam halys Hudaý ýoluna çykaryp çykardym. Allah Taala ahyr wada berip goýupdy, biriňe ony bererin diýdi ahyr. Hawa. Biriňe ony bererin, ikisini ona köpeltse 20 bolmaly. Hawa, biriňe 9 diýmedi ahyr diýipdir. Hop. Geçýäs. Geçsek okarys nemeni, geçmesek. Hadys bar eken, Allah Taala 3 saaty 3 saata ýakyn etdi. Şol 3 saat şolarsyz kabul bolmaz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadysy. Allah Taala 3 saaty 3 saata ýakyn etdi. Şol 3 saat şolarsyz kabul bolmaz. Namaza zekaty, sadakany ýakyn etdi. Namazy bar adamda dym bolmasa, sadakasy bolmasa kabul boljakyny bilmedim-ow diýipdir. Sadaka, sadaka diýen öňem aýtdyk. El kelimetu taýyibetu sadakatun. Bir gowy söz gepleseňem sadaka. Bir adamyň köňlüni tapyp bilseň, bir adamy ýylgyryp bilseňem sadaka. Hä? Bir adamy ýylgyryp bilseňem sadaka. Bir adamyň işini bitirip goýberseňem sadaka. Indi bu bermeli däl diýen gep däl, ýöne garaň gowy düşüneli, ýöne dogry düşüneli. Üfläp maşgalany eklemek üçin üfläp, üfläp, üfläp arassasyny maşgalaňa getirip ýedireniňem sadakadyr diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Üfläp, köçeden dogry gelenini getirip iýdirip däl, ha, çagalaryňa. Dogry gelenini saýgarman, halalmy harammy, saýgarman dogry gelenini getirip iýdirseň, düşünikli ahyr, ha? Soň çagalar näme boljak? Köçeden tapanyňy arassasyndan üfläp çagalaryňa iýdirseň, şolam sadakadyr diýdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Arassasyny, arassasyny tapdyň, arassasyny, arassa zähmet çekip, arassasyny alyp, onam gelip püfläp, püf diýip, püfläp diýende diňe püfläp däl, düşünikli ahyr, ha? Arassasyny tapyp, şübhe zatlaryny aýyryp, soň çagalaryňy iýdirseň, bulam sadakadandyr diýdi. Parza sünneti ýakyn etdi. Parza sünneti ýakyn etdi. Parz sünnetsiz kabul bolmaz diýdi. Haşr suresi 7-nji aýat eken. Estaizubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve ma atakum rasulu fehuzuh ve ma nahakum anhu fentehu. Size pygamber nämeni getirse alyň. Size pygamber nämeni getirse alyň, nämeden gaýtarsa gaçyň. Ha? Parza sünneti. Kuranda, Kuranda namaz okamagyň düzgünleri barmy ýokmy? Kuranda namaz okamagyň düzgünleri barmy? Ýok ahyr. Kuranda namaz okamak düzgüni ýok. Onu nirde öğrendik? Peygamberimizde öğrendik. Peygamberini gören var mı bir yerde? Yok. Peygamber sahabalara, sahabalar evliyalara kaldırıp gitti. Ana, ondan çykdy, Eý, men diňe Kuran bilen neme edýän diýen zat dogry gelmän dur. Hä? Hudaý Taala Rabbül Alemin pygamberimiz rahmeten lil alemin. Käbir zatlary diňe ola arasynda düşünýär. Düşünen Diňe aýat bilen many çykaryp bolanok hadys bolmasa. Sünnet bolmasa. Düşünikli indi muny näçe aýtsaň köp, ha? Näçe aýtsaň köp. Inşallah aýtmaly bolsa soň aýdarys Huda buýursa. Köpçüligiň dilegine sadakany ýakyn kyldy. Köpçüligiň dilegine sadakany Ýakyn etdi. Sadakasy kabul bolmaz. Köpçüligiň dilegi. Ana, derwüş sadakasam, ha? Düşünikli. Hop. El wuzu alal wuzu nurun. Nurun ala nur. Ha? Täretiň üstüne täret etmek nur üstüne nurdur. Ýagtylygyň üstüne ýagtylyk. Näme üçin täretiň üstüne täret etmek? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käwagt täret bozman ertir namazyny täreti bilen ýassyny, ýassy namazyny täreti bilen ertir namazyny hem okaýardy. Täreti bozulmasam täretiň üstüne käwagt täret alýardy. Näme üçin? Täret bozulmasam. Täret bozulmady, ýöne kirledi. Muň ýaly many bar ekenmi? Täreti kirledi. Kirledi. Geçen sapar aýtdyk ha, düşünsek hem düşünmesek hem geçen sapar ha. Gözüňi ýuwdy, gözünden bir zatlar akdy, ýöne bize görünenok. Ha? Elini ýuwdy, elinden bir zatlar akdy bize görünenok. Agzyny çaýyp taşlady, bir zatlar akdy bize görünenok. Göz bilen eden günalary, agyz bilen eden günalar, hä? Hä, Hudaý saklagaý, dym bolmasa gıybete bar, dym bolmasa Hudaý saklagaý, dilin aşaky ýarasy bar. Hä, Hudaý saklasyn. Hä? Akdy gitdi. Imam Azam nejasatdyr diýdi, gören üçin. Täreti kirleýe, käreti kirleýe, gybat bilenmi, seretmeli däl ýere seredeni bilenmi? Düşünikli ahyr, täretiň üstüne täret, ha? Ýaňky ýaly zatlar käwagt, käwagt Hudaý saklagaý, öýden täret edip çykýas, bu ýere gelýänçä, o. Ha? Näçe zatlary görüşdirip, näçe zatlary ha, aýtyşdyryp arasynda süýji zatda, gybat diýen süýji zat. Hudaý Taala gowurdaka meňzetdi, ha? Gowurdak süýji zat ahyr. Ölen, özüň ölen doganyňy etini iýjekmi diýdi. Et gowrup iýmek süýji zat. Gybat süýji zat derrew agzyňa gelýär bir ýerden. Aýtmaýyn diýseňem gapdalynda aýdýar. Oň utanjyndan gulagyň dykaýyn diýseň dykyp bolanok. Hop. Edil şuň ýaly, edil şuň nur üstüne nur boluşy ýaly Tekbiratul ula Birinji tekbir. Birinji tekbir. Birinji tekbir, tekbiri ula, tekbiri tahrime diýeli. Haram ediji tekbir. How? Näme haram tekbir? Näle o? Tekbiri tahrime, haram ediji tekbir. Namazdan daşarda adama halal bolan zatlary namazyň içine haram etip girizýär. Namazdan daşarda ýöremek harammy? Haram däl ahyr. Ýöremek harammy? Haram däl. Allahu Ekber diýenden soň haram şu ýöremek. Namazdan daşarda seretmek harammy? Haram däl. Allahu Ekber diýdiň haram. Iýmek harammy? Haram däl ahyr. Namazyň içinde iýip dursaň haram. Geplemek. Allahu Ekber diýdiň, göýä sen ýok. Gapdalyňdaky hiç kim bilen gepleşmeýäň, olaram saňa gep aýdanok. Göýä sen, sen ýok, şoň üçin hem salam berili, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip salam berdiň. Men geldim bu dünýä gepläberiň maňa. Allahu ekber diýip eliň arkasy bilen atyp goýberdiň hemme zady. Birje minut bolsam, ikije minut bolsam atyp goýberdiň hemmesi, dünýadan çykdyň sen. Seretmek bolanok. Diňe seretmek bolar, haçan? Bilmeseň. Bilmeseň täze başladyň. Ha, täze başladyň, gapdaňdagy birinden öwrenjek bolýaň. Diňe şonda bilen adamdan, bilen ondanam öwrenmeki bilen adamdan, hä? Dogry gelen adamdan öwrenibermeli däl. Bilen adamdan bir bir adam gapdalyna bir adam getirip uýdum ymama diýseň bolany şu men edenim et boldy şo diýip. Pahyram yhlas bilen gelipdir. Muny edenini edip namaz okap bolupdyr. Näme etse şony etdi-de bulam. Namazdan keyin omin etdi, ominem etdi. Indi o aňyrkylaram geldimika diýip arkasyna seretse bulam arkasyna serdeýmiş. O pahyr edenim et diýdi-de. Namaz gutarandan soň indi boldy, gutardy. Bulam bu arkasyna seretse bulam seredýmiş. Bulam etmelimika diýip. Taklit. Taklit, taklit, ermek. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sünnet. Üç dürli, üç dürli. O. Ýalňyş aýtsam bagyşlarsyňyz, soň nirden tapdyň emiň ýaly zatlary diýip soň aýdarsyň, ýöne bärde aýtmaňda. Ha? Fi'lisi bar, eden işleri. Kowlysy bar, aýdan işleri. Ha? Fi'li eden işleri bar, kowlysy bar, aýdanlary, rugsat berenleri bar. Ey, bolýa ediberiň diýen ýerleri bar. Taklit diýe. Taklidi näme? Bilen adamdan etmeli, bilen adamdan, bilen adamdan taklit etmeli. Ey, şo, şol adam bilýä diýip, şondan sorap ýenem körüne taklit Körene taklyt mekruh. Mekruhyň tahrimi hylysy. Körene taklit. Taklit diýen ýaňy aýtdyk ha. Taklit arap sözi ermek. Bir adamyň eden işini etmek. Wagtyňyz barmy? Gysgaça bir adamyň eden işini etmek. Gysgaça Şamdan, Şamdan bir adam täze sofy bolan adam, täze sofy bolupdyr. Bir gatnap başlapdyr. Hawa, täze sofy. Bere-bere gidip ugrapdyrlar zyýarata, zata, aňry bäri. Hawa. Ony muny öwrenipdir. Bagdatda Bagdatda bir gowy zyýarata barmaly ýerler bar diýip eşitipdir. Özüne eşekine gerek-ýaragyny ýükläpdir. Bagdata ugrapdyr. Bagdata ugrady. Gysga aýdaly, Bagdata bardy. Häli hiç kimi tananok, giçräk bardy. Soň indi barjak ýeri ýok. Öňki döwürlerde metjitlerde tekke diýen jaý bolan, o çilehana diýen jaý bolan hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Ha? E, neme İsmamyta barsaňyz her häzirem bar çilehanalary, ha? Hı? Çilehanalar bolan, tekkesi bolan, onuň tekkä barypdyr. Tekkä baryp, tekkede gelen sowatlary gitdir. Gije bir 2-3 sany olaram täze öğrenci. Bula galan eken. E, gelip essalamu aleyküm ve aleyküm esselam şu men Şamdan geldim. E, şu bir Hudaýa myhman alsaňyz, o gel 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 girizip e, ýöne bagyşla Nemerak hemmesi git galdy bizde kän zat ýok elimizde. Ýok men getirdim iýjek zatlarymy getirdim diýip şu üzümiň kakyndanmy nemeňmi erekdenmi zatdanmy biraz zat getiren zadyny açyk bolsam açyk bolsam getiren zatlaryny çykaryp goýupdyr. Gaýta olaram hezil edip iýipdirler bile. Hawa. Indi olar üç ahyr. Bu bir özi. Hawa, maslahatlaşypdyrlar. Indi uýat bolar, bir zat edeli, muňam bir zatlar bereli, iýdireli. Barmy çykar jübüňden? Ana hak söz. Jübüňden çykar bir zatlar. Ýok, boş, jübi boş. Olam ýok, ýok, eý, ýok, eý, soňuny sowdum. Bä, bir zat etmeli ahyr. Kellesine bir zat gelipdir. Bu myhman eşek münüp geldi diýipdir. Şunu sataly, bir hepde ýörjek diýe. Şoň puluna biraz zat alarys, o bir hepde çenli bir eşek taparys bir ýerlerden. Ha. Boldy boldy makul makul. Girip çykyp baryp eşegi duran ýerinde aljak bolsa ýa goýan nemesi ýok men maňa amanat diýip tabşyrdy men neme edip bilmeýän. Ýok eý biziň dostumyz dostlaşdyk ha özünden rugsat bar aňry bäri. Haw amanat ýok eý soňrak bararsyň özünden sora. Gepiň gysgasy alypdyrlar üç adam bir adama. Eşekini alypdyrlar, eltip satypdyrlar bir zerur bendä. Pulunam biraz zat getiripdirler. Gelip, eý, munam öňüne serip, iýipdirler oturyp, yzyndan zikire başlapdyrlar. Zikire başlapdyrlar. Ya hu, ya Allah, ya hu. Jehri diýen zikirler bar, köpüňiz bilýäňiz jehri zikirler. Ha? E şu nirde haýsy ýurtda, haýsy ýurtda oýnalynýan zikirler bolsa, Haýsy ýurtda, nirde oýun bolsa gepiň gysgasy şolaryň köpüsi zikir şoň. Nirde oýun bolsa. Öňki dym bolmadym diýende öň musulman döwleti bolan bolsa, meselem Ispaniýa meňzeş. Olarda hem oýunlar bar. Ispaniýa 700 ýyl musulman bolan. Hemmeňiz bilýäňiz taryhdan 700 ýyl musulman bolan Ispaniýa. Ýöne häzir 3% 5% musulmany bar. 700 ýyl. Şolardan hem bar jehri zikir. Ine özümizde jehri zikir Guştepdi. Jehri zikir bolan. Ha? Gepiň gysgasy jehri zikire başlapdyrlar bular. Indi bulam täze. Goşulmasa bolanok, eý bu bilmeýän eken, o sowatsyz eken, o diýmesin diýip bulara goşulypdyr bulam. Zikir edip Ya hu ya Allah ya hu ya Allah zikire uğrapdylar soň zikir etdi ahyr bu. Wyždany oýnady içinden eý bir adamyň eşekini aldyk ahyr. Waý waý biz bärde ya hu ya Allah diýip durus. Eden işiň näme boldy sen ahyr diýip içinden bir ses gelen. Da zikire bir zat goşupdyr özünçe. Ýaňky edenlerden biri. Har diýen nämedi? Har diýen eşek. Raft diýen gitdi. Harbiraft diýipdir. Harbiraft, Harbiraft diýipdir. Ola Bagdat, Irak, Irakla, Irakla täjik-de ola, parsla-da. Hä? Harbiraft, Harbiraft diýipdir. Aňyrky ikisem goşulyşypdyr. Üç boldy indi bular. Dogrudanam eý, eşeke näm Nemesini nädip bereli indi muny jogapyny bir hepde ýa taparys bir hepdede eşek ýa tapmarys tapandam aňyr dünýäde nähili jogap bereris diýip harbiraft harbiraft diýip başlapdyrlar eşek gitdi eşek gitdi diýip soň ýaňky eşeki amanat alan adam giripdir içeri öý bu eşekiň aldy diýip aýtjak bolsa öý eşek har har diýse harbiraft diýipdir bulam goşulyp ugrapdyr Bu düşünenok öz nämelikine. Aýtmasam menem bulany edenini etmesem bak meni sowatsyz diýip oýlar bula. Menem bu bulany edenini edeýin diýip bulam ugrapdyr. Harbiraw, harbiraw diýip. How eşek harbiraw diýipdir. Ha boldy diýipdir çykyp gitipdir. O Hä, muny özüniň habary bar eken onuň diýip oýlandy pahyr. Gepiň gysgasy gijesi bilen harby rafta aýtyp, hawa, ertirisi çykypdyrlar. Hany bolýa sag bol, men ýöräýin hyzmatyňyza sag boluň, aňyry bäri razy boluň diýip çyksa eşek ýok. Eşek nirde? Düýn habaryny berdim ha, eşek aýtdym men saňa har diýjek bolsam, özüň aýtdyň harby raft diýdiň. Indi ýenem düşünemok diýip aýtmana çekinipdir pahyr. Hä, hawa, harby raft diýipdir. Şeýdip pyýada galypdyr, pyýada gitipdir bu. Indi siz nem güldürmek üçin aýdamok bu zatny. Taklit. Taklit diýen zat näme? Mekruhy tahrimi. Birine bilmedik adama ermek, pylan şeýdýämişin diýip, bilmedik ýeriňe ermek mekruhy tahrimi. Manysyna düşündikmi ýokmy? Hop. Islendik adam günah iş etip biler. Diňläli hadys, ýöne hemmesini okap bilmeýän ýeten ýetişen ýerimize. Islendik adam günah iş etip biler. Islendik adam günah iş etip bilýär. Emma emma Dünýäniň gynjylyklaryna döz gelip, dünýäniň gynjylyklaryna döz gelip, bir emellep täret alsa arasynda, many çykdymy ýokmy? Dünýäde gyn, hä? Bir adamda mümkinçilik bar, bir adamda ýok. Dünýäniň işlerine döz gelip, arasynda bir emellep, arasynda bir emellep Bahoddin pirimiz şerh beripdir muňa. Bir arasynda bir emellep täretini alsa, dünýäniň işini säl ýylyşdyryp arasynda bir täretini alsa, yhlas bilen, yhlas bilen metjide barsa ýa namazlyka münse, Allaha ýalbaryp ikije rekat namazyny oksa, Metjitden çyksa ýa namazlykdan düşse, şöre kalbyndan bir azjyk bölegini goýup gitse, yzyna seredip, hä, indikisine ýetir eý Allah diýip. Manysyna düşünip otyrsyňmy? Hä? Namazlykdan düşen wagtynda, metjitden çykan wagtynda bir yzyna bir seredip, wah indikisine Allah özüň ýetir diýse, şul adamy Allatagala arşa çenli derejesini ýükselder diýýär. Şol adamyň okan namazy magraj bolar diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Izin indiki sapar aýdarys. Namazy magraj bolan adamyň dilegi kabul diýýär. Müňden golaý adam otyr. Dym bolmasa birjemezi namazymyz kabul bolan bolsa, şo kabul bolan adamyň namazyna goşup bizeňkinem kabul etgeý. Belasyndan, beterinden, howpundan, hataryndan Allah Taala öz penasynda özi goragaý. Nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Ýurtumyzy hemişe tynçlykda, parahatçylykda özi saklasyn. Prezidentimizem başy dik jany sag bolsun. Şuň ýaly halk üçin, ýurt üçin tutumly işleri hemişe rowaç bolgaý. Kimiň keseli bolsa şypa tapyp, Derdi bolsa dermanyny Allaň özi bergeý. Müşgili barlara Allatagala bir ýol tapyp bergeý, karzy bolsa karzyndan gutultyrgaý, ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzente perzentini Allaň özi ata etsin. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, sagadatly, dinli, diýanatly, ynsaply, towfykly etgeý. Garran wagtymyzda bir sylagaý bizem. Allatagala iman bilen janymyzy aldyryp, Hudaýtagalanyň özüni huzuryna namaýa a'malymyzda iman bilen geldi diýen bendeleriniň hatarynda edip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem baýdakynyň teýinde durup, gämisine münmek bize-de nesip etdi. Jennetine girizip didaryny görkezsin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin.